Ýene bir günä ki mütäessifane biziň aramyzda şony sogap diýip edilýär. Günä bolupdy, günä edipdi musulman ylymsyzlygy ýüzünden yslamyň hakykatyndan, yslamyň ahkamatyndan dogry suratynda şynahdy bolmaýanlygy derekli günä bolup duran zat sogap diýip edilip duran zadyň birine mütäessifane şu pygamberimiziň sünneti sakgal syrmaklyk. Sakgal goýmaklygyň hokmy näme? Hokmy sünnet, sünnet sünneti muakkede. Syrmaklyk näme? Tyg urmaklygyň hokmy näme? Tyg urmaklyk haram zat. Başdaky günäli ýalagam däl ýäni. Başdaky günäle bolýar, lähzeýi bolýar. Gözüň namähreme düşýär, ýa diliňe bir aň bolumsyz zat kep alaýarsyň, şo taýda estagfirullah diýýärsiň, Allah Tagala maaf etýär. Emma sakgal syrmaklygyň günäsi bir günä iki 24 sagat ila çeläýiş saat seň emanda wujudyňda näme bolýar Hudaý saklasyn zahyr bolup dur ýany. O tarapdan Allah Tagala diýip dur namazda we kumu lillahi kanitin namaz okaýaňyzda fermanbordar boluň fermanbordar bollaň duruň diýip aýtýar Allah Tagala. Ýani sakgal syrmaklygyň günäsi şu bormy ki wagty bir sakgal syrýar namaz okyp dur günä aşkar bolup dur. Dähet kylyp du, günah bolup du. Mesjide garşy barýa, günä bolup du. Şu bir ýany mütäsfana, ol okam bir günä. Hop, haramlygyna delil näme indi? Her bir zada delil gerekdä. Haram boljak bolsa, ýa şun Allah Tagalaň aýdan zady bolmaly. Allah Tagalaň aýdan zadyna ters bolmaly. Pygambaryň aýdanyna ters bolmaly. Fukahalaň, ulamalaň Kurandan, hadysdan düşünen zadyna ters bolma bolýar. Indi geleli Kurana. Adresini-de bereýin, musulman doganlarym baryp görer ýalak. Öz gözüň bilen adam bir zady görse, Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär? Gören göz jört atar, eşiden gulaga diýipdir. Jört diýýäni dodak çommaltmaklyga diýilýär. Sen aňyrda dur, men görüp geldim diýýär. Biri bir zady eşidipdirsiň, Bir gürrüň berýärsiň. Bir zat biri öz közüň bilen görýärsiň, wagan şeýle bir zatçy diýip. Nälekem Tefsiri Kabuly, şiş jildi, umuman Türkmensahrada tapylýan zat. Jildi ýek sefeýi punsedu penjau no. Terjümeýi sade Kurandan tapjak bolsaň, Sureýi Nisa, aýy sedi hijde we sedi nuzehinde. Şeýtanyň Allah Tagalaň öňünde durup bir aýtýan kefi bar. Şeýtan, Iblis aleýhillagna, Allah Tagalaň mukabylynda durup, Ve kâle leattehizenne min ibâdike nasîben mefrûzâ diýipdir. Eý Allah! Meni ki sen jennetden çykardyň, men ki gümrah boldum, jennetden çykaryldym, men seň bendeleriňden bir hisse-i mukarrere seň ylmyňda bar, men şulary elbetde hetmin-hetmin näme ederin, gümrah ederin diýip aýtdy diýýär. Başga näme edersiň? Weleuzillennehum, Elbetde, eý Alla, men Seň bendeleriňi gümrah ederin, ýoldan çykararyn, hetmin-hetmin. Weleumenniyennehum, Men Seň bendeleriňe umyt bererin, heniz irdir, aýdylýan kepçe-dä. 40 ýaşarsyň heniz. Mekgä gidersiň, o hajy bolarsyň. Jawan oglan ahym sen heniz, öýlenjek ahym sen. Sen bar gabrystany bir gözle, şu aradan ölüp ölüp ýitip gitýänle, aýa jawan köpsümi, ýa garry şuň köpsümi? Ýatan ölmer ýeten diýipdir-a. Köplenç ölýän oglanlar kimler şu mütäsifana jawan kim bizem şolaň biri. We şeýtanyň şu aýtýan kepi men seň bendeleriňe umyt bererin diýýär. We mütäsifana şeýtanyň ugruna gidip beren adamlar-da şu arada kömekçi bolmadan bäri gaýtam şeýtana kömekçi bolýarlar. Ilälekem biri imany gawylanyp pygambaryň sakgalyny goýsa Pygambaryň sünnetini men bitirjek, men şu günäden göwrämi çekjek diýip, Hanabadadan bir ulakan bir tozan turýar hamşdady. Ene o tarapdan bir kepleýär, ata bu tarapdan kepleýär, aýal o tarapdan kepleýär, dost o tarapdan kepleýär, aga o tarapdan kepleýär. Alla şuň arasynda mütäessifana bally Alla kuwwat bersin, gaýrat et, bizä başaramzak, hut ýüzüň ak bolsun diýip aýtýan ýok mütäessifana. Hemmämiz näme, şu bilimsizlik ýerden, imanyň zeýifligi sebäpli biz şeýtana kömekçi bolagly. Ýagny şu sakgal diýýän zatlary erkek adamyň zineti, wolakan saç zenananyň zineti. Emma biz bu günki mütäessifana musulman doganlaň ylymsyzlyk ýüzünden bilmäni ýa nagadar wagt bilsek-de, şu Pygamber sallam sünnetini her gün ýa günden aşa bir tarap, şony awadallap syran kişi bolup nauzubilla aşgallanyň içine biz guýýas. O biz eddamyzdaki näme? Biz hawa biz ähli sünnet, biz sünnete muwafyk ýaşaýas. Bir wagtda Hosrow Perwiziň ýanyna Hosrow Perwiz iki däne adam iberdi diýe öz wagtynda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem'iň ýanyna. Gidiň şi Arabystanda arap ýurtda goýmak bilen bir nauzubilla men pygamber men pygamber diýip aýtýar. Iki däne nefer adam iberdi diýe git şony git şony tutdan Allaň geliň meň ýanyma diýdi. Bir edep edeýin şony diýdi. Bu ikiden hem samsyk kafir olar şondan diýip turup gaýtdylar diýip Irandan geldi diýip Med Mekke Medine pygambary görmäne. Onda şeýle siziň başlygyňyz kim başlygyň kim şony aýlanyp aýlanyp getirdi diýip pygamber sallallahu aleyhi ve sellem'iň ýanyna. Onda pygamber sallam ýanyna getirdiler diýip pygamber sallam bulary gördi diýip. Ol okan murty bar sakgaly ýok diýip. Ta ki gördi diýip ýüzüni dolady diýip tersine. Kim size şeýt diýip aýtdy diýipdi. Size şeýtmekligi ki ulaka murt goýupdyrsyňyz. We sakgalyňyzy syrypdyrsyňyz, şuny kim size dessur berdi diýipdi. Onda biziň Rabbymyz, biziň Hudaýymyz Husrow Perwiz şeý diýip aýtdy ki siz sakgalyňyzy syryň, murtuňyzy goýuň diýip aýtdy diýipdi. Pygamber aleyhissalam näme diýipdi? Pygamber aleyhissalam diýipdi, Meniň Rabbym Allah şol dessur berdi ki sakgallary göberiň, murtuňyzy syryň diýip aýtdy diýipdi. Ýöne wada şu bir Allah Tagalaň we Pygamber sallallahu ulakan bir söýen zady, ulakan bir hokmy. Bir adam gelse onki bar, ýyla onki aý namaz okaýanak. Nädip okaýaňak? Aýtýanyň-a dogry, okymaly özüne. Emma okaýanak. Şul adam musulman adam şi, günäkär, aňrybaş bir günäkär adam şi. Şeýle bir günäkär şu soň deňinde bir adam binamaz gelse şoň ahyr demi imanly gitmekligi kyn bolup duran zat. Emma şoňa şerigat dinden çykdy diýmeýär. Emma wagty bir adamdan soralýar, sen näme namaz okaýaň? Aý, namaz näme-aý? 40 ýaşamyzda okaýarys-aý. Başyň uçan ýaly nädip ýazyň muny diýip aýtsa, şul adam küllenç zat dinden çykýar. Sakgalyňam hok musulman doganlarym şo. Şu günki gün wagty iki jamaamyzda gelip şu pygambaryň sünnetini masgara edilip dur. Şu masgara etmeklik bilen Küllen tarap dinden çykýar. Erkek eger masgara etse pygambaryň sünnetini, neden ha sakgalyň gürrüňi, her bir Alla bilen pygambaryň hokmuny masgara etse, şol adam hetmin gidip imanyny täzelemeli, nikasyny hem täzelemeli. Äjip bol ol tarap, näne söylýär? Atasy aýrylýar, bir familiniň biri aýrylýar, dostunyň bir däl bir familiniň biri aýrylypdyr. Fakat şu palany menden gyn görmesin diýjek bolup bar, 40 güni sen sakgal goýýar. Emma şu pygambaryň sünneti şi, Şu sakgal syrmaklyk haram şu diýip muteassifana bar ahym sakgal goýana. Aýa şu dünýede pygambarymyzdan owadanrak adam barmy çykmasyn. Owadanlyk gerek bolsa, aýa şu pygambardan owadan bar ahym bir adam barmy çykmy. Emma muteassifana şu günki gün biziň aramyzda ne tana şu günä, nagadar ha günah bar ki am bolugly, wagan bärden görende bir aňrybaşy bir bihaýaçylyk, aňrybaşy bir bigaýratçylyk, aňrybaşy bir binamysçylyk. Emma şuňa iftihar edilýär. Sogap bolup duran zada, sogap etmeli zada, Hudaý bilen pygambaryň ýanynda ýüzi ak bolmaly zatla, mütäessifana muňa näme edip durlar? Irad alyp dur. Onda kim irad alýar bilýäňmi? Musulman irad alýar. Eý kaşka kafir irad alsam işdika. Arada men pompa zine bardym. Gapdala gelip bir patrol durdy, näçene welaýadyň biri. Oňam men pompa zin guýup durun, biz diýeni, bula jeňk-de jeňk, gülýärler, bir zat bir zat diýýärler. Oňam biri metele oklap, En-nezafetu minel iman diýdi oňam maňa. Menzur näme ki sakgalyň ma şu nezabata bir muhalyf bir zat. Oňa men bizinim guýdum, agasyny bagladym. Oňa baryp salam-aleýk etdim, bagşla diýdim. Sen ike diýýärsiň en-nezafete minel iman. Şu en-nezafete minel iman diýen pygambaryň özünde şu barmy şu diýdim men. Şol ike en-nezafete minel iman diýipdir. Şondan ýeten zat, şu kakamyzdan ýeten zat däl şu diýdim. Ondan soradym, gözel diýdim. Şu näme şu diýdim. Gylla şeýle dälmi diýdim men. Seň kelläňdäki näme diýdim. Şuda gylla şeýle dälmi? Seň saçyň şeş şeýle. Sen ýuwsaň hepdede bir ýuwýarsyň. Biz her bäş wagt namazy şun managyň sakgaly aralap näme etýärsiň bäş wagtyny şuny ýuwýas. Şuň arasynda aý şu nezafet bolýarmy ýa bu nezafet bolýar. Bir syry şu arlary zatlary bar ahym öz aramyzda. Bir melak edipdiris, olgu tutunypdyrys ki bar ahym şolar bize bar ahym olgu däl haýygatynda. Ulakam bir ýalňyş şuňsynada, ki biz olgumyz pygambarymyz, olgumyz sahabala, olgumyz ulamala, hakkani ulamala, ylmyna amal etýän ulamala. Biz gelipdiris awam musulmanlardan ki gelip dagy günäni sogap diýip edip dur, şony özünde näme bolupdyr mütäessifana, küllem barahym özünde olgu tutup barahym, şoň etýäni dogrumyka diýip barahym ulakam bir günäkärçilige mübtela bolugly. Pygambaryň sakgaly bu günki gün näme güne mübtela bolugly. Aga bir tasyna ýerýär. Bu depejiginden bir zat goýýar. Bu tajygyny aýyrýar, bu tajyndan bir zat goýýar. Bu gapdaldan aýyrýar, o gapdaldan bir zat goýýar. Sen şuny aňyrdan gözýäňde şu nämä meňzetseň meňzedäm bolsun. Aga sakgaly goýupdyr professory. Yftihar edip hyýabandan o hyýabandan o hyýabana aýlanýar. Hemme kişi o sakgal professory goýupdyr saňa. Hemme kişi şoňa berekella berýär. Pygambaryň sakgalyny sen näme şekile getiripdirsiň? Nauzubilla sen haýsy eýwana meňzäpdirsiň sen bir özüň bir gözle bir aýnadan. Nagadar telekeçilik. Gelip barahym ony gawlyk diýip kökelipdi we bu pygambaryň sünnetini gelip näme etdi mütäessifana musulman telekeçilik diýip däbarahym äketýär. Küllen jamiada şun barahym biz şu forum barahym wanowut etýär. Her bir zat ýürek dogrulyk bilen bolmaz. Şu günki gün biziň jamiamyzda şu ýüregiň dogry bolsun ýüregiň dogry bilen bolsun bilen nagadar mefaset bolugly. Agzyn eşidýärsiň weli şo şeriat taýdan höküm näme? Şerigat taýdan höküm şi Ki, wagty bir erki adam, ahun ýa molla ýa garaç fark etmeýär, zenan oglan-uşaga ders berjek bolsa, o zenan oglan-uşakda balyga, ýagny dokuz ýaşdan göýän bolsa, şerigatyň hokmy şi, ki şu ardy näme etmeli, perde goýmaly. Emma şu ar näme, ýüregiň dogry bolsa bolar. Ahunyň-da şu ary şu bolarly mütäessifana, bela nisbeti bäzi. Garaçynda şu arşy bolagly. Bolar bolmaz ýarça mollaň-da şu arşy bolagly. Ýüregiň dogry bolsa bolar, arda perde bolmasa bolýar. O tarapdan Alla bilen pygambar hokm edipdir şuny, Kuran öwrenjek bolsaň ara perde bolmaly diýipdir. Oň şu taýy sen şu eşidýärsiň-a. Nagadar ýerde. Palan ahun öz şägirdi bilen tutulypdyr Hudaý saklasyn. Palan kary öz şägirdi bilen bolmaz işiň başyna barypdyr. Şu zatlar näme üçin bolýarmyka diýýäň sen. Ahun pygambar-a däl. Ahunda-da nebs bar, şeýtan bar, garaşylaňkydan heý-owra güýçlüräk-de bar. Pygambar dädämi mäsum bolsun günäden. Alla öz fazlyny salyp saklasyn muny. Nahaýatda näme etýär? Şu şerigatyň hokmy döwelligi sebäpli gelýär şeýle bir günä mubtala bolýar. Köllen jamiada bar ahun jamatyň abraýy ýitýär.